Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdyň baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şugun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň Owa Senat toplumyna gözlegçi edýän ornwasary Uraz Gelliýewiň kimin vilayetler häkimleriniň gatnaşmagyna Sanul Gomar Qara iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny Owa hojalyk toplumyna kimin vilayetlerde alyp berilen işler mewsumly owa hojalyk işlerini ýokary derejede geçirmek, kimin öňde boljak şan seneleri ýokary derejede guramak bilen baglanşykly meselelere gararly. Hormat prezidentime Sanul Gomar Qara geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini elan edip, ilki bilen Akyl vilayetynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim şu günleri vilayetde alynyp barýan işleriň ýagdaýy, gallaryna guramaçylyk geçmek, şol buratyň özüni gowaça agraten kadra laýyklykda ýygyk işlerini geçirmek we sebitiň durmuş düzümini kämilleşdirmek ornuny ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim ýeralma we güýük bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek hemde bir önümleriň bolşugyny üpsün etmek ornuny amala aşyrýan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Pili taýýarlamak mewsumyny netijeli jemlemek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegine himme tarap bilen etaata çemelişilýär. Şeýlekem häkim vilayetde o milli maksatnamasynda kesitlerin wezipeleri ýerine getirmek, medeni durmuş we önümçük maksatly binalaryň hemde beýleki injenerçilik ulgamyna degişli deskalaryň guruluşlarynyň diýipgünlerini güýçlendirmek we olary belirlenen möhletini tamamlamak ornuny amala aşyrýan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Ýöňde boljak bayramçyklar münasibetli geçirilmegi meýilleşdirilýän medeni köpçülikleriň çäreleriň taýýarlyk derejesi barada hem hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gallaçy babadaýhanlaryň durmuşyny möhüm mewsum bolan gallar ogna guramaçylyk geçmek we ony ýokary keldik hemde gysga wagtda tamamlamak ornuny ähli zerur tagallaryň edilmelidigine ünsçekdi. Şol buratyň özüni gowaça ýygyk etmek, ýankeşleriň we keterleriň güze çykmagynyň ýöňüne almak meselelerine agraten kadra laýyklykda çemelişilmeliler. Döwlet başlanmaz sebitiň ýer alma, göýek we bakça ekinleri ösürip yetişdirilýän meýdanlaryna agraten çäreleriň öýe wagtyna we ýokary ýyly geçirilmeginiň geljekki bol hatyryň kepilidigini bellädi. Hemde bu urda alınıp barýan işleri talaby laýyk ýola goýmak babatda häkime birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şeýlekem arkadaşly serdarymyz vilayetde pili taýýarlamak mewsumyny netijeli jemlemegiň we bu babatda bellenlen şertnamalaryň boşnamany dogry berja etmegiň möhüm talap bolup durýanyny aýtdy. Hormat prezidentime de häzirki döwürde sebitleri durumçy ykdysadyň ösürmek meselelerine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini aýdyp, şu ýyl vilayetde ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we önümçük maksatly deskalaryň guruluşyklaryny ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegine we olaryň belirlenen möhletini ulanmagy berilmelidigine ünsçekdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly senler, şol sanyna çağalary goramagyň halkary güni, bütün dünýä velosiped güni hemde daşgurşy goramagyň bütün dünýä güni münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesine üpsün etmek babatda häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Balkyn vilayetiniň häkimi Atahalliýewa söz berdi. Häkim vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gallary mewsumine başlamak boýunça ýerine getirilen taýýarlyk işleri, şeýlekem gowaça ýokary ýyly ýygyk etmek ornuny ýaýdanlandyrylan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Vilayetde yer almanyň, göýek we bakça ekinleriniň bol hasylyny ösürip yetişdirmek ornuny alınıp barýan işler, bekinlerden alınýan hasylyň mukdaryny artdyrmak meselelelerine möhüm ähmiýet berilýär. Häzir pili taýýarlamak mewsumyny netijeli jemlemek hemde pili tapşyrmak baradaky belirlenen meýilnamany dogry berja etmek boýunça işler hem bildirilen taraplara laýykly dowam edýär. Şeýlekem häkim vilayetiň çäklerine guruluşga alınıp barýan binalardaky işleriň ýagdaýy, medeni durmuş we önümçük maksatly deskalaryň guruluşyklaryny belirlenen möhletini tamamlamak ornuny ähli zerur tagallaryň edilýänligi barada hatabat berdi. Şonuň ýaly ýöňde boljak şanly senleri münasip garşylamak we olaryň hormatyna guraljak davralaryň medeni maksatnamalary hakyna hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gallar ogna guramaçylykly geçmek maksady bilen mewsumda işlediljek diýeni ýygýan kombaynlaryň we bugdaý daşamak duranjak awtoloklaryň büýükdençlik hemde ýönlüjikli işledilmegine üpsün etmegi, galla kabul ediş bölümleriniň işini talaby laýyk ýola goýmak taşyrdy. Döwlet başlarymyz vilayetiň gowaça meýdanlaryna alınıp barýan işleriň döwrüň taramyna laýyk derejede gurulmalydygyna, ýygyk işlerine obagjak teňkeleriň we gurallarynyň dol güýjünde işledilmegini gazanmagyň möhümdigine ünsçekip, bu babatda häkime degişli tapşyryklar berdi. Şu günler ýarlyk yer almak we göýek bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek hemde bir önümler bilen ýylatyp üpsün etmek ornuny alınıp barýan işler möhüm bolup durýar. Şununla bağlılıkta bir ekinlerden bol hatyr almak ornuny ähli zerur tagallary edilmelidir.
arkadagy serdarymyz vilayetde pili taşırmak mövzümini guramaçykly geçirmek we bir gymmatly çygmaly taýýarlamak baradaky bellenlen meýilnamany dolu bir zat etmek üçin ýakly çärelerin görülmeginiň zerurdygyny belledi. Hem bu babatda häkime anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz şu ýyl vilayetde ulanmagy berilmegi gödüň ötürýän medeni durmuş we ölümçük maksatly edesgarlarda dowam edýän gurulşyk işlerini bir gödüçlükde saklamagyň mümkindigini aýdyp, olaryň bellenlen möhletine we ýokary hil derejesinde tapşyrylmagyny üpçün etmeligini belledi. Döwlet başçylygynda iýun aýyna bellenlen şany senleriň hormatyna guraljak dabralaryň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Sanul Gomarkaly Daşoğuz vilayetiniň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim şu günleri vilayetde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, galleragyna guramaçykly geçmek üçin görülen taýýarlyk işleri, gowy meýdanlaryna ýydyk işleriniň geçirişi barada hasabat berdi. Vilayetde yer alma we göýük bakça ekinlerini ösürip yetiştirmek hem-de bir önümler bilen ilatymy üpçün etmek boýunça alınıp barýan işler şeýlekem şu ýyl vilayetde gurulyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgarlarda gurulşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek ugruna edilýän tagallar barada hasabat berildi. Ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şany senleri münasip garşylamak, olary döwrüň ruhuny kybap derejede dawarlandyrmak ugruna toplumlaryň işler amal aşyrylýar. Şany senleriň medeni maksatnamasy degişli derejede taýýarlandy. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, vilayetiň obagçylygyna alınıp barýan işleriň depkinleriniň pesdigini bellemek bilen onuň guramaçyk derejesine näýilik bildirdi. Arkadagy serdarymyz vilayetde galleragyny guramaçykly geçirmegiň wajypdygyny öňe çekip, diýeni ýan kombaýnlaryň we ýük awtologlarynyň galla kabul ediş bölümleriň işini dol derejede büýükdençil üpçün etmek boýunça ähli zerur tagallarlaryň edilmeligini belledi. Döwlet başçylygynda gowy çekilen meýdanlarda häzirki döwürde alınıp barýan ýydyk işleriniň talaby laýyk ýola goýulmagynyň, onda obagçylyk teňkeleriň we gurallarynyň dol güýjüne işledilmeginiň geljekki bol hazyryň kepildigini belledi. Şunda mineral we beýleki dökünler bilen dol üpçün edilmeliler. Diýen keşleriň we ketellerin ýüze çykmagynyň ýöňelmek boýunça alınıp barýan işler döwrüň tarabyna laýyk derejede gurulmalylar. Hormatly prezidentime de ölüm bolşuny gazanmak meselesine möhüm ähmiýet berilmeligini, şunda ýarlyk yer almadan we göýük bakça ekinlerinden ýokary hasyl almak, netijede hasyl öz wagtyny ýygnamak hem-de içerki wagtlarymyzda üpçün etmegiň zerurdygyny bellep, bu babatda häkime degişli tapşyryklar berdi. Şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmegi gödüň ötürýän medeni durmuş we ölümçük maksatly desgarlarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşy ýygyderli gödüçlükde saklanmalydyr. Hormatly prezidentimiz ýöňde boljak şany senleri guramaçykly geçirmek, ular münasibetli gurulýan dawarlarda halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyzyň okul öýüşiniň beýan edilmegine gazanmak meselelerine üns çekdi we bu işleri degişli derejede guramak boýunça häkime anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Liwap vilayetiniň häkimi Aman Ýelliýew söz berdi. Häkim häzirki döwürde vilayetde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, galleragyny guramaçykly geçirmäge hemme taraplaryň taýýarlyk görülşi, gowaça agreten kadra laýyklykda ýydyk edilşi, yer alma we göýük bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek hem-de bir ölümler bilen ilatymy üpçün etmek boýunça amala aşyrýan işler barada hasabat berdi. Hasabatyň barşynda şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgarlarda gurulşyk işleriniň barşy bardy hem aýdyldy. Gurulşyk işlerine ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegine we gurulşyklaryň bellenlen möhletlerde tamamlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlekem häkim ýüpekçileriň ihlasly ähmiýeti bilen taýýarlanan pilani gaýtan işleýän kärhanlara tapşyrmak işleriniň dowam edýänligi barada aýdyp, bu işleriň häzirki döwrüň tarabyna laýyk derejede gurulýanyny habar berdi. Ýöňde boljak şany sellere taýýarlyk görmek işleri guramaçykly dowam edýär. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, galleragyny guramaçyk geçirmek boýunça işleri aýratyn gödüçlükde saklamagyň zerurdygyny bellemek bilen orukda işlediljek diýeni ýygýan kombaýnlaryň we bugdoý daşamakda ulanjak awtologlaryň mögümde dol güýjüne ulanmagyny, galla kabul ediş bölümleriniň büýükdençil işini üpçün etmegi taşyrdy. Galleragynyň geçirişine gödüçlük etmek we işleri guramaçykly alyp barmak maksady bilen döredilýän ýürüýte toparlaryň işi talaby laýyk gurulmalydyr. Döwlet başçylarymyz goýça ýydyk işler bilen bir hatarda obagçylyk teňkeleriň we gurallaryny dol güýjüne peýdalanmak, ekinleriň mineral dökünler bilen üpçün edilmegi, şol sanna diýan keşleriň we ketellerin ýüze çykmagynyň ýöňüne almak ugruna alınıp barýan işleriň netijelik häsiýete ýa bolmalydygyny belledi. Şeýlekem arkadagy serdarymyz vilayetde şaly kişine girişmäge görülýän taýýarlyk işlerini üns çekdi.
Ýazlyk yer alma, güýük we bakça kinleriniň ýokary hazyr almak maksady bilen beýkinleri ösürip ýetişdirmek boýunça bellenlen agroteknik çäreleri öýg wagtyna geçirmek, netijede Babaday hanlaryň tutanýarly zähmeti bilen kemale getirilen hasyly öýg wagtyna ýygnamak hemde içerki bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek, şunuň bilen baglykda da topragyň hasyllygyny ýokalandyrmakda hemde ekrançylyk medeniýetini gowlandyrmakda mühim ähmiýeti bolan suw tygyjytlaryjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak meseleleri döwrüň mühim talap bolup durýar. Hormat prezidentime şu ýyl vilayetde gurulup ulanmaga bermek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençik maksatly desgalarda guruluşyk işleriniň alınıp baryşyny ýygyderli gödäwçilikde saklamak taşyrdy. Döwlet başçylygymyz iýun aýyna bellenjek şanly senleriň hormatyna guraljak dawarlaryň guramaçykly geçirilmeligini, olaryň ýatda galyjy pursatlary beslenmeligini aýtdy we bu babatda häkimi birnäçe taşyklar berdi. Soňra döwlet başçylygymyz Mar vilayetiniň häkimi Anny berdi we söz berdi. Häkim vilayetde alınıp balyan işler, gallar ona guramaçykly geçmek we bu mewsimi ýokary derejede geçirmek ugruna görülen taýýarlygyň derejesi barada hasabat berdi. Häzirki döwürde vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň, güýük we bakça kinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek hemde içerki bazarlarda bir öýrümleriň bolşugyny üpçün etmek ugruna zerur tagallar edilýär. Şonuň bilen baglykda vilayetiň Babaday hanlary döwlet tarapyndan döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýarlar. Şol buratyň özünde vilayetde taýýarlanan pile hasylyny gaýtan işleýän kärhanlara tapşyrmak işleri baty depkinlerde dowam edýär. O milli maksatnamasyna we ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durumjy ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençik maksatly desgalarda alınıp bolýan guruluşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak boýunça hemme taraplaryň tagalla edilýär. Şeýle hem şanly senleri münasip garşylamak we olar münasibetli dawarlary guramak boýunça degişi işler geçirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Vilayetde alınıp bolýan işleriň şol sanyna gallar ona guramaçykly geçmek boýunça ýerine ýetirilen taýýarlyk işleriniň wajypdygyny çekip, burada ähli zerur tagallarlaryň edilmelidigini belledi. Mewsimde däne ýygýan kombaýnlaryň we hasyl daşamakda awtologlaryň galla kawruş bölümleriniň büyükdünçli işini üpçün etmek mümkindigini aýdyp, bu babatda häkime anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentime de gowaça talaba laýyk ýygyk edilmeginiň döwrüň möhüm talabydygyny belläp, ýygyk işlerine obagjyk tenkilerini we gurallarynyň dolu güýjüne kada laýyk iş edilmeginiň zerurdygyny aýtdy we bu babatda häkime birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şunda gowaça meýdanlaryna diýankeşleriň we keselleriň güze çykmagynyň ýöňüne almak boýunça geçirilýän işler möhümdir. Döwlet başçylygymyz yer alma we güýük bakça kinleriniň bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmek hemde bir öýrümler bilen ýylatymyzy bolelin üpçün etmek ugruna alınıp bolýan işleriň gödäwçilikde saklanmalygyny aýtdy. Hormat prezidentime şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençik maksatly desgalarda guruluşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek, olaryň bellenlen möhletlerde ulanmaga tapşyrylmagyny üpçün etmek meselelerine zerur ähmiýet bermek taşyrdy. Ýöňde boljak şanly senler münasibetli guraljak dawarlaryň ýokary guramaçyk derejesine üpçün etmek barady kim degişi işlere ünsürilmeliler. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier şu günleri ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ýetişdirilen bugdaý hasylyny ýetkizip ýygnaw almak boýunça ýaýlandyrylan taýýarlyk işleriň derejesi, o çekilen meýdanlarda alınıp bolýan ýygyk işleri we ýazlyk yer almadan güýük bakça kinlerden ýokary hasyl almak ugruna edilýän ähli taraplaryň tagallar barada hasabat berdi. Şeýle hem vice-premier şu günleri dowam edýän pili taýýarlamak mewsimini netijeli jemlemek maksady bilen Ahal Balkyn vilayetlerine hasyl ýygnamak işleriniň bildirilýän taraplara laýyklykda dowam edýänini aýtdy. Hormat prezidentime de hasap etdiňler. Obagjylygyny möhüm mewsim hasaplanýan gallar ogna guramaçykly geçmek, mewsimi ýokary derejede hemde bellenlen möhletine geçirmek meseleleriň wajypdygyna üns çekmek bilen bu ýurda ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmek üçin ähli zerur tagallarlaryň edilmeligini aýtdy. O çanyň we beýleki kinleriň bol hasylyny kemale getirmek boýunça alınıp bolýan işleriň agrotehnikanyň kadralaryna dolu laýyk derejede ýoly goýulmagy döwrüň möhüm talap bolup durýar. Şundan baglykda bu işleriň ýerine getirilmegine jogapkärçilikli we hemme taraply esasda çemilişilmeliler. Soňra iş maslahatyna gatnaşýanlar arkadagly serdarymyzy döwletimiziň hemde jemgyýetimiziň durmuşyny möhüm orna ýelýän şanly senler, çağalary goramagyň halkary güni, bütün dünýä velosiped güni, daşkur şow goramagyň bütün dünýä güni bilen mehirli gutladylar. Olar şanly senler münasibetli guralýan dawarlaryň taryhy pursatlary beslenjekdigini belläp, hormat prezidentimize berk jan saglyk, uzak ömür alyp barýan işlerine mundan meýlekde uly üstünlikleri arzu etdiler.
Döwlet başlarmada gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, bitinileriň halkymyz üçin ähmetlidigini belledi. Hemde olaryň şanyny gurulýan davrlarda mehriban watanymyzyň ýeten derejesiniň we halkymyzyň dürüjlükli ähmetiniň bagtyar durmuşynyň beýany tapmalygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz Sanul Gomarkaly geçirilen iş masagyny jemläp, oňa atnaşanlara berk jan saglyk, maşgala abadançylygyny we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň ýurdumyzyň rewaşlarynyň bähwidine alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol şeker etminamaty bilen taş edýäs. Türkmenistanyň kadyetleriniň kadylaryny wezipä bellemek we wezipeden boşatmak hemem olara hünär derejelerini bermek hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Kadyet hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 25-nji, 54-nji, 56-njy, 72-nji we 83-nji maddalaryna laýyklykda karar edýän. Çarguly Ataýew Türkmenistanyň ýokary kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Aşgabat şäher kadyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Begenç Gurbanygelewç Hojamguly Aşgabat şäher kadyetiniň başlygy wezipetine bellep, onu Aşgabat şäher kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Türkmenistanyň ýokary kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Uray Muratgelewç Rejepow Aşgabat şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Aşgabat şäher kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Ahali vilayet kadyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Garrybay Baymuradoviç Aşyrwy Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrap kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Ahali vilayetiniň Akbuğday etrap kadyetiniň administratiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetinden boşatmaly. Gurbanyguly Akmuradow Balqan vilayet kadyetiniň başlygy wezipetine bellep, onu Balqan vilayet kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Ahali vilayetiniň Tejen etrap şäher kadyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Nur Saket Emiyatoviç Yusupow Balqan vilayet kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Balqan vilayet kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Mary vilayetiniň wekil wazir etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Döwlet Atamuradoviç Babaýew Balqan vilayet kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Balqan vilayet kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Balqan vilayetiniň Türkmenaş şäher kadyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Muhammed Astanoğluýewiç Qurbanqulow Balqan vilayetiniň Balqanabat şäher kadyetiniň başlygy wezipetine bellep, onu Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Ahmet Yarkumekoviç Saparow Balqan vilayetiniň Türkmenaş şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellemeli. Qowunç Genjibaýew Hudaýberdiýew Balqan vilayetiniň Serdar etrap şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Balqan vilayetiniň Berket etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Kemal Batyrowicz Öwlaguliýew Daşow vilayet kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Daşow vilayet kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Kakajan Nurýagdyýew Öwlaguliýew Daşow vilayetiniň Daşow şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Mary vilayetiniň Mary şäher kadyetiniň administratiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetinden boşatmaly. Atajan Toýmuradoviç Hojamuradow Daşow vilayetiniň Daşow şäher kadyetiniň administratiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetine bellemeli we oňa kadynyň 5-nji hünär derejesini bermeli. Dayanç Jumagelewç Owadow Elewap vilayet kadyetiniň başlygy wezipetine bellep, onu Elewap vilayet kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Daşow vilayet kadyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Ilyas Dowletoviç Rahmetow Elewap vilayet kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Elewap vilayet kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Ahali vilayetiniň Göktepe etrap kadyetiniň administratiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetinden boşatmaly. Sadyk Habibulla ogly Abdraýimow Elewap vilayetiniň Türkmenabat şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellemeli we oňa kadynyň 5-nji hünär derejesini bermeli. Gurbanmurat Meretkelliýew Hudaýberdiýew Mary vilayet kadyetiniň başlygy wezipetine bellep, Mary vilayet kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Mary vilayetiniň Mary şäher kadyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Beşim Gorgun Muradoviç Baýjarow Mary vilayet kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Mary vilayet kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Mary vilayetiniň Serhidabat etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Toýguly Allaguliýew Ygtyýarlyk möhletiniň tamamlananlygy sebäpli Aşgabat şäher kadyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Baba Mergen Akmuradoviç Babaýew ygtyýarlyk möhletiniň tamamlananlygy sebäpli Aşgabat şäher kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Aman Täç Salihowna Gurbanowaly
ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Aşgabat şäher kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Çar Murat Şalarowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrap kadiyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Murat Nurewich Esenowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrap kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Rowşen Nursahiyadych Maksudowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Aşgabat şäheriniň köpetdäki etrap kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Güç Murat Aman Muradowich Çarewy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayet kadiyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Tagan Muhammed Mehmedowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayet kadiyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Sehraul Anaglyjyny Nazarowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayet kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Şatlyk Mirgelliç İşangulywy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayetiniň Balkanabad şäher kadiyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Rustam Hamraýew Atajanowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy şäher kadiyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Şatlyk Annabaýewich Gylyçmedowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy şäher kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Döwlet Teşliç Aman Taganowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayetiniň Serdar etrap şäher kadiyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Wepa Bazarbaýewich Amanowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daş vilayet kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Nurjahan Urad Muhammedowyna Mätjanowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daş vilayet kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Adat Garlyç Odaýewy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daş vilayetiniň Daşow şäher kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Mahym Sapargelliwne Paltaşowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daşow vilayetiniň Daşow şäher kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Agnepes Nurgelliç Umarowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daşow vilayetiniň Bolumsad etrap kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Akmurat Hojakoviç Akmuradowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daşow vilayetiniň Könürünç etrap şäher kadiyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Serdar Çarverdiýew Anneverdiýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayet kadiyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Teç Muhammed Kuliýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayet kadiyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Gülşirin Suhanberdiýewany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayet kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Tuwak Mehmet Gurban Seýidowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayetiniň Türkmenbaşy şäher kadiyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Sultan Murat Gelmuradowyç Gurbanowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayetiniň Türkmenbaşy şäher kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Oğlunabat Tirkeşewne Taganowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayetiniň Türkmenbaşy şäher kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Tagan Hangelliýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayetiniň Farap etrap kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Anna Muhammed Nurýagdewich Nureýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayet kadiyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Serdar Sapardurdewich Garaýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayet kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Serdar Aşyrywich Kerimow ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayetiniň Mary şäher kadiyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Atamurat Diňlimuradowyç Atamuradowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayetiniň Mary şäher kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Döwran Kakylewich Hojamuradowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayetiniň Mary şäher kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Gülşirin Meredamanowna Ilamanowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayetiniň ýol etrap kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Cemal Hacıdurdyewne Diwanowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayetiniň Mary etrap kadiyetiniň kadaty wezipetinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriň belen serkerde başly Serdar Berdimuhammedow.
Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Xorvatiya Respublikasynyň prezidenti Zoran Milanović we ýurdun ähli halkyna Xorvatiya Respublikasynyň milli bayramy döwlet güni münasibetli tüýsürekli gutlaklaryny we gowy arzularyny iberdi. Döwlet başlarymyz ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Zoran Milanović berkjanlyk, bagtýarlyk, awadançylyk Xorvatiya Respublikasynyň halkyna orta parahatçylyk, rowaçlyk hemme mundan beýlegim güllep ösüş arzu etdi. Hormatly watandaşlar, gahrman arkadağımyzyň başlanýşlary şeýlede hormatly prezidentimizin himayet gollawlary esasyna türkmen halkynyň gadymdan gelýän özboşly milli dep desturlaryny, urp adatlaryny saklamak we gollamak, ýaş nesli milli ahlak ýöreliglerini laýyklykda terbiyelemek, raýatlaryň ynanç ygtykatlaryny erkin berja etmekler üçin has oňoýly şertler döredilýär. Şundan baýlykda Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýeti halkymyzyň tekliflerinden we haýyşlaryndan ugralyp, ýurdumyzyň welaýatlaryna meçhitleň gurulmagy meýilleşdirilýänini dikkatiňize ýetirge, hemem bu meçhitleň gurulşyklaryna haýır sahabat ýardamyny etmäge islegi bildirýän taraplar üçin Türkmenistan Döwlet Täjirçilik Bankyna ýürütük hasabyň açylandygyny habar berge. Türkmenistan Döwlet Täjirçilik Bankyna açylan Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýetiniň ýürütük haýır sahabatynyň hasaplary barada maglumatlar metbugatda çap edilýär. Watan habarlar gepleşigimizi dowam edýär. Türkmen halkynyň bayramy münasibetli geçirilýän sergi öz işinde dowam edýär. Serginiň nowatdaky günüm işçi häsiýetli boldy. Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar dokma senagaty ministrlikleriniň, Türkmenhany döwlet birleşiginiň, döwlet haryçy mal birjasynyň, Sewda senagat edarasynyň hemde senagatçylar we telekeşler birleşmesiniň bilelikde bayramçylyk münasibetli goraýan sergisiniň nowatdaky günüm işçiligine tapatlany. Bu gedeki sergi günnägor halklarynyň köp asarlyk däpleriniň ýolbaşly dowamyna urly. Halkymynyň ajaýyp milli sunatynyň aqrar edilmeginiň hemde oňa hormat goýmagyň nişan hükmüne geçirilýän bu sergi zekini halçylaryň zähmetine bildirilýän ýokary bahadyr. Ussat halçylar özleriniň ihlasly zähmeti bilen ajaýyp hallar döredýärler. Görünüşe ýaly milli halçylyk sunatyna türkmen halkynyň maksady okunlyk, ruhunetlik ýaly häsiýetler jemlenýär. Garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň döwlet nişanlaryny haly göýleri, türkmen halkynyň agdy birligini, bütünligini, milletimiziň paýhasyny hemde ajaýyplygy bolan ihlasany özboşly sağlaşygy äşkär edýär. Köp orly sergi haly we dokma podagyny sewda toplumyny üstürmeň ýoluna gazanylýan üstünlikleriň, öňdäwajy tehnologiýalar we täzeçil işläp taýýarlamalary ornaşdyrmaň hasabyna hereket edýän düzümleri döwre alplaşdyrmak boýunça anyp baran işleriň aýdyn futnamasydyr. Pudoklaryň sergide milli ykdysadiýetimiziň esasy pudoklarynyň biri bolan dokma senagatynyň gazananlary hemde ony üstürmeň ýokary dep günler görkezilýär. Ýurdumyzda Merkezi Aziýa sebitinde iri häzirki zaman dokma toplumlarynyň emele gelmegi, işerki bazarlaryň ýokary hili dokma önümleri bilen üpjün edilmegi, şeýlede eksport garytlarynyň bäsleşige ukyply önümçiliginiň mukdarynyň artdyrylmagy, dokma senagatyny we halçylyk podagyny üstürmek boýunça anyp barýan işleriň netijeli häsiýete eýe bolýanynyň aýdyn beýanlar. Serginin şäherlerden ýurdumynyň dokma senagaty ministrliginiň hemde Türkmenhany döwlet birleşiginiň kärhanalary bilen daşary ýurtly kärhanalardyr kampaniýalaryň arasynda şertnamalary baglaşmak boýunça resmi namalara gol çekildi. Olaryň hatarına dokma we haly önümleri satmak hemde satyn almak boýunça Russiýa Federasiýasynyň Birleşen Arap Emirlikläriniň, Türkiýanyň, Owganystanyň hemde Kyrgyzstanyň kampaniýalary we kärhanalary bar. Belenşýaly ata-babalarymyzyň däplerini dowam edip, halçylyk sunatynyň hakyky ussatlary berqarar döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwrüne, täze döwletçilik pikirlerini durmuşa geçirýärler. Munyň özi uly üstünlüge beslenip, oňa döwlet derejesinde ýokary baha berilýär. Bu täsin çeper hünäri giňden wagt etmek, haýran gallarýan adim eserleriň nuskalaryny saklamak maksady bilen ýurdumyzyň halçylyk sunatynyň önümçilik düzümi döwre başlarylýar. Täze çeper halçylyk kärhanalary ulanmaga tapşyrylýar. Olarda halçylaryň netijeli zähmet çekmek hemde oňoýly diň almak üçin amatly şertler döredilýär. Terginin şäherlerine awraýly ýokary okul mekdepleriniň biri bolan Türkmen Owakojulyk Uniwersitetinde oka bilim alýan talip oglan gyýlar Halipa muallimleriň ýolbaşlygyna döwre wagt toýly wagtlaryny görkezişine işçen gatnaşdylar.
Döwrewap toýly wagtlaryny görnüşlerini talip ýaşlaryň öz elleri bilen ýerine ýetirmekligi bellenmäge münasipdir. Gahrman arkadamyzyň türkmen halatyna başlanan janly rowaýat, arşyň nepitlik atly kitaplary watanymyzyň geljegi bolan ýaşlarymyza milli mirasymyzy içkin öwrenmekde, olary watan söýjilik, zähmet söýjilik hemde tebiga söýjilik ruhuny terbiýelemekde aýratyn uly ähmete eýeder. Sergi öz içinde dowam edýär. Türkmenistan Jemgyýetçilik gurumlarynyň merkezine Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň mejlisiniň ýurdumyzyň syýasy partiyalarynyň hem jemgyýetçilik gurumlarynyň bilim, saglyk uğraşy we derman senaty, sport we ýaşlar syýasaty ministrlikleriniň Ilmlar Akademiýasynyň gurumagyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyşy nusga ötüş ýoly bilen aýdyň maksadlara tarap atly maslahat geçirildi. Ma'lum bolýaly hormatly prezidentimiziň alyp bergen syýasatyny türkmen halkynyň bagtyar durmuşyny öpçün etmek wezipesi elerdi tutulýan ugur bolup durýar. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň ähli syýasy, ykdysady, guramaçylyk mümkinçiliklerini şu wezipeň üstünlikli ýerine ýetirilmegine gönükdirýär. Ýurdumyzyň özgertmeler syýasatyna baş maksady halkyň awadançylygyny, bolelin ýaşaýyşyny, sagdyn durmuşyny öpçün etmäge gönükdirilendir. Ýakynny hormatly arkadagly terdarymyzyň Daşoğlu vilayatyna toý saparyny amala aşyryp, ýurdumyzyň Demirgazyk sebitine işleň alınıp barylşy, ýaşaýjylaryň hal ýagdaýlary, ýaşaýyş durmuş şertleri bilen gadaklanmagy, halkyň arkadagly zamanasy ýylymyda dabaralandyran ýene bir şanly waka boldy. Maslahatda edilen çıkışlarda hormatly prezidentimiziň toý saparynyň çäklerini, Balkan Daşoğlu howa elektrik geçirjisiniň gurulşy hemde mallarçylyk pudugyna zähmet çekýän düýe çopany bilen duşmagy, hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna Daşoğlu vilayatynyň köpürlügi onkologiýa hassahanalarının açylmagy, gahrman arkadagymyzyň tagalasy bilen kabul edilen saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşy geçirilmeginiň dowam etdirilýändiginiň ýene bir suwutnamasy bolanyny uly bu ýysynç bilen çykyş edenler bellädiler. Her bir adamyň, her bir maşgalanyň aladasy ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň derejesine belinde galyrlýar. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistan watanymyza kuwwatly döwleti, türkmen halkyny bagtyar milleti öwrmek ugrundaky her bir başlangyjy, her bir pikir garaýşy halkyň bagtyar durmuşynyň nesilden aýdyn geljeginiň kepilleri. Maslahatda gatnaşanlar berkarar watanymyzyň awraýyny belende galyrgan hormatly prezidentimiziň ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaçlyklary wetlenmegini arzu etdiler. Hormatly prezidentimizin Daşoğlu vilayatyna toý saparyny amala aşyryp, saglyk ulgamynyň detgallarynyň açylmagyna akbata bermek münasibetli hoşallyk maslahatlary geçirildi. Olary ýokary hulentlik maksus boldy. Hormatly prezidentimizin gatnaşmagyna ýurdumyzyň saglyk uğraşy ulgamynyň ýene bir möhüm detgasynyň Daşoğlu vilayat köpürlügi hemem onkologiýa hassahanalarynyn açylmagy münasibetli Ahal, Balkan, Lewap, Mary vilayat saglyk uğraşy müdürlikleriniň guramagyna geçirilen hoşallyk maslahatlary işçi häsiýete betlendi. Döwrel maslahatlarda çykyş edenler saglyk ulgamyna amala aşyrýan işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Saglyk uğramyň milli ulgamynyň kemilleşdirilmegi, hemem okuly ösdürilmegi berkarar Türkmenistanyň gazanan uly sepkitlerinin hatarına aýratyn ornu ýeleýär. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň saglyk ulgamyny ösdürmekde öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmekde ihlasly işlejekdiklerini ynandyrdylar. Türkmenistan Energetika Ministrligi tarapyndan geçirilen hoşallyk maslahaty işçi häsiýete betlendi. Ulu hormatly prezidentimiziň Daşoğlu vilayatyna güýjenmesi 500 kV bolan Balkan Daşoğlu howa elektrik geçirjisiniň guruluş işleri bilen tanışmagyna bagyşlandy. Çykyşlarda pudugy ösdürmek boýunça amala aşyrýan özgörtmeler üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdyldy. Türkmenistan energetik ulgamyny sebit we halkara ähmiýetli ýeri taslamlary durmuşa geçirmek bilen daş gurşaw gorumak meselesine ölen jogapkärli çemeleşýändigini görkezýär. Bu ulgamda ekologiýa taýdan arasy innowasion tehnologiýalar, iň täze ilmi tehnika işläp taýýarlamalar işçiň ornaşdyrylýar. Maslahatda gatnaşlar işlemege döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny bildirdiler. Merkezi Aziýanyň Halkara Institutunyň, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunyň hemem bu institutda hereket edýän strategik barlyklary boýunça ilmi merkeziň guramagyna geçirilen halkara maslahat Merkezi Aziýanyň parahatçylykly we durnukly ösüşi üçin iler tutulýan ugurlary Özbegistanyň we Türkmenistanyň çemeleşmeleri diýilip atlandyryldy. Magtumly Dynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň UNESCO-nyň wekilleriniň belelikde geçiren dowuşugy ekologiýa meseleleri bilen bagly boldy. Ýurdumyzda sport bätleşiklerine giň gerilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Ýokary netijeler gazanmak, ýygdyrly geçirilýän ýarşlarda esasy wezipeleň biri bolup durýar. Häzirki günlerde ýurdumyzyň sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda degişli gadalaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünliklere beslenýär.
Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar teatraty baş müdürlüğiniň gurmagyna Kökşünkay karate oýunçy geçirler ýarış kämilleşmek babatda ähmetli boldy. Turgunlar paýtagtymyzdan birinjiligi uğruna bäsleşdiler. Ýaş gyzykly häseti bilen tapatlandy. Sport şäherlerine ulun verilmegi ýurdumyzda sağlam durmuş ýerleriniň rowaşlanýanyna şaýatlyk edýär. Häzirki günlerde ýaşlara giň gerim bermegi aýratyn ähmetliler. Ol turgunlara tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaýy geçirilýän ýaşlarda görmek bolýar. Ussatlary artyrmakda öýül başly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijelerge gazanmak bolup durýar. Her bir turgunyň guýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özündir. Sport bäsleşikleri tälimçileriň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Ýaşlar turgunlaryň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Ussatlaryň anam ihlaslyny goşmagy ýokary netijeniň özündir. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 30-njy maýda saat 20-den 31-nji maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın welaýatyna azken bulutly howa bolup, nordan tele sekundda 9-4 metr etýän şemal öter. Howa gejetine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna azken bulutly howa bolup, nordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejetine 17-20 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Mara welaýatyna azken bulutly howa bolup, nordan tele sekundda 9-4 metr etýän şemal öter. Howa gejetine 16-21 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Leva welaýatyna azken bulutly howa bolup, nordan tele sekundda 10-15 metr etýän şemal öter. Howa gejetine 17-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Daşy welaýatyna azken bulutly howa bolup, nordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejetine 17-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup, nordan tele sekundda 7-10 metr etýän şemal öter. Howa gejetine 18-20 gradus, gündüzüne 33-35 gradus maýl bolar. Ýurdumyzda çöme aýynyň 31-nji magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edid watandaşlar ýaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň öýtgäp durýanyny nazar alyp pasylaryň aýratlyklaryna laýyklykda giyinmegi. Şeýlede häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadadan 6 ötürüm artmagy we howanyň akymynyň öýtgeme bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biljek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araça berja etmek ellere arasy saklamak zerurdyr. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň eslenip pasylaryny öz saglygyňyz gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.